Rossiya Soç şäherini Fi stadionunu bugün ulaqan bir maç İspanya ve Portugaliya öz aralaryny güýçlerini synarlar. Bugün bu ajaýyp toparlaryň oýunyny 90 minut söz bilen bilelikde bolar. Esasan hem belläsim gelýän zat bugün Cristiano Ronaldo Real Madrid bilen eýem 3 ýyl bäri izlediňi Çempionlar Ligasyny gazanyn öz ýoldaşlaryna garşy çykýardy. Indi de Ronaldo sizin mavi ekranlarınızda ve Ronaldo'nun uzaktan kim bolsa görüp bilmek üçün onun janköýerleri sabırsızlyk bilen garaşdylar. Janköýerler öz goldayan toparlaryny meýdança çykmagyny sabırsızlyk bilen garaşýarlar. Indi de toparlar ýuwaş-ýuwaşdan meýdança çykmagy taýýarlanýarlar. Iki time kyn bir oýun var. Kyn bir oýun garaşýar ýani. Olary bugün meýdança İspaniýanyň öňkü şonsuz bolmaz diýilen gora oýunçusy Fernando Hierro alyp çykýar. Bugün koýunyň eminleri bolsa Gianluca Rocchi ören awraýly bir emin. Bu hem bugün koýunyň gaty möhümliginiň bir alamatydyr. Indi de döwlet gimleri hormatly janköýerler dinleýäs we eýem ol şu ýerde ol bu toparyň başyny we bütün İspaniýa şoňa seredýär. Gelin onu toparlaryň düzümi bilen tanışalım. Portugaliýanyň milli ýygyndysy dervizde Rui Patricio, ortada Gonçalo Guedes, sağda Bernardo Silva. Hüjümde Cristiano Ronaldo. Baş tälimçi Fernando Santos. Öňde çepde Andres Iniesta, ortada Isco ve sağda David Silva. Hüjümde Diego Costa. Häzirlikçe Portugaliýa topu özünde saklama başarýar. Carvalho, Ronaldo, yine Carvalho. Topu ýyzy. Ivan geçer ve Ronaldo ýykýalar. Görülýän. Jirim meýdançanyň içinde ýykdylar. Bu penaltymy? Hawa şoňy diýer penalty. Nacho hawa kontakt bar. Görülýäni berdi. Ronaldo öz karony finti bilen Nacho'ny geçmek isleýär, emma hatta video assistentim seretmeden gerekkel. Ronaldo De Gea'ya garşy öz topar üçin penalty kazandy. Görelim. Görelim. Gol! Gol Cristiano Ronaldo. Öz ustatygyny görkezýär. Emma Soçi'de Fi stadionuny eýen 4-nji minutda Ronaldo taryhy bir gol atdy. Öz ustatygyny görkezýär. 1-0 Portugaliýa. De Gea bir gapdyldy. Top başa gapdyldy. Bu häzirlikçe Portugaliýa 1-0 öňde. Aslında İspaniýa bu Real basga daýanyp biljek güýje eýe, ýagny professional goýarçylar bar. Emma bu golle ol arasy öz usatlygyny görkezdi we toparyny öňe çykardy. Reallar gol tanarlar Busquets'i ol El Clasico'da bu görnüşdäki mikir kiçi follary köp ýerine ýetirmeli. Isco'nyň oýuny hem häzirlikçe giden ok. Oýunyň başyndan bäri öz usat oýuny ortaga goýup bilen ok. Ýönentek wagt köp, şonuň üçin ony erwet oýun bilen günäkär mähulukmaly. Ine de Iniesta çep gapdyldan jem meýdança girýär, pasyny berdi Silva dep ber emma daşary. Koke ullanýar, emma Fonte topu doklaşdyrdy. Leaner pas Cristiano Ronaldo üçin. Guedes topu ýitirýär, bilmedi. Bu ýan Portugaliýanyň ikinji Portugaliýa gelýär ýene çepden. Rafael Guerreiro çepden hüjüm başlady. Ronaldo jerim meýdan çalgyar, emma Pique bu topu geçmä ruhsat berýär. Diego Costa topu önde saklama başarýar. Diego Costa gora üçin aldyar. Gol! Gol Diego Costa. Hasab dinleýär. Hasab 1-1. Häzir ol bu gol geçerilmi ýa-da geçersizmi kararyny berer. Indi de ýanky pursaty görelýän. Hamala berdi Costa oýunyň düzgün biraz bozanýarlygy bolup görünýär. Ýöne beýle ýagdaýlarda köplençe oýunyň düzgüni bozuldy hasap etýärler. Görelýän. Öz nägilikden bildirýärler. Belki de Costa bilen Pepe'niň birebir görüşini, Costa oýunyň düzgünini bozaýdymka. Iniesta
Top meydança, cire meydança oklayar. Emma vuruş! Gol! Rui Patricio topu tuttu. Isco Emin'in yanına vardı. O təzdən bu fırsatın görməyədi değilmi? Təzdən görməyəni soradı. Görelim. Yok, bu gol değil. Top linyanı geçmendi. Ronaldo dün yerden değil. O ikinci etajda hem oynuyor. Yani kirli gollar hem az değil onun. Yine de verdi hoplaya da gol bilir. Girdi Ronaldo. Gol! Cristiano Ronaldo. Yine görelim. Uzun pas Pepe'den ve spin topu Ronaldo gelişine çip ayağıyla detler ve De Gea topu sıktırıyor. De Gea oynanıyor. Çünkü bu golla onun hem yanlışlığı var. Bu derecedeki dervezaman için bular yağı urguları tutmak çağ oyuncuya alıp olmalı. Velin emma keva. Kim bolsam da yanlışlığı yaşap bulunu. Yine de gelişin pası ve Ronaldo gelişine detler. Double Ronaldo. -2 De Gea. 15 minutluk ara kesmeden son yeni bu acayip oyunu dolanıp gelir. Ramos Portugalların kontr hücuma çıkmana yol vermedi. Iniesta ve Strafnoy. Ya da Olsen geçip yolunu devam ediyor. Silva uzun pas sağ tarafa ve gol! Diego Costa double ediyor. İspanya 2, Portugalya 2. Yine de topun başında 4 adam olup neme maslaga denilleri belli oldu. Bu gol türgünlüşlüğün golü, yani eyyem hem edilmeli zat belli olan bir golü meydiyer. Hasap denglişyer. İspanya yeni çepkıradan hücum etmeye devam ediyor. Isco hoplaya aday bolup bilir, görelim. Ne berdi Isco topu yetişen ok ve gol! Nacho! Hasap 3-2. Feredin'e berdi Silva. Silva'nın pasına Isco yetişen ok, emma Nacho men berdi diyer ve push korgusu bilen toparını öne çıkarıyor. Ve topa Feredin'e hormatlı can körler. Öğreni odan gol. Rui Patricio'da hiç hili bu topu tutmakta şansı yok. Acayip bir gol. Acayip bir gol. İspanya öne geçer. İspanlar acayip bir comeback ettiler. Gol topu yerden oynuyor. Pas. İza. Moutinho. Topu kaldırıyor, kirli vuruş, emma koruçular topu ayırıyor. Uzun pas, Ronaldo için, Ronaldo okturluyor, De Gea çıktı, emma topu alıp bilen ok, verdi Portugalya. Ramos, yan kıpırsodun kaytalaması. Ronaldo okturluyor ve onu tutmak için 3 İspan koruçu kılgaya. Ve De Gea hem öne çıktı, emma yanlış çıkış etti. Çünkü 3 koruçu Ronaldo oyuncu çalışığı Andre Silva Gediş'in yerine oyuna giriyor. İspanlar arkayın topu önünde saklama oyununu oynayanlar. Alba, Silva, Isco, yine de ara pas. Lucas Vazquez. Ilgayan oğluncuk. Yenilayak oyuncu bu oyuncu. David Silva'nın yerine oyuna giriyor. Uzun pas öne. Ronaldo ve Ronaldo'nu yıktılar. Ronaldo. Görelim. Kim vurgusunu ol meydançada vakti kim kullanır şondan başka. Yine berde Pique aldı orta. Yine de Portugalya için gol bir şans. Ören ünlü. Ronaldo. Bu vakt. Hani. Hoppa! Ronaldo! Hasap 3-3. Serin top aylanıp dervede geliyor. Bugünkü Ronaldo vuruşlarını
Diheye dine çaresi bir şekilde seyretmek galyp. Çünkü tutup bolmajak duruş. Göre birinci penaltiden ikinci oyunun üçüncü ştrafını oydun. Acayip vuruş. Ustad bir oyuncu, ustad bir vuruş. Köyörlerini öz uğudun golları bilen beğendirir deyip umid edýär. İspanya oyuncular gynalýarlar. Yine de Portugalya çepten gelýär. Quaresma dep ýer. Emma geçen o. Yine de Ronaldo şike salanyp ve Gianluca Roji oyunun bu torundularında düýdügini çaldy. Portugalya 3, İspanya 3. Ondan hem hormatly futbol janköýerleri, janköýerlik etmäge dowam edin. Futbol süýün. Öz topuruňyzy goldamaga dowam edin. Men bolsa siz bilen häzirlikçe hoşlaşýan. Hoş, sag bolun.